Salam qadirli vatandaşlar, salam mehriban illeşler. Bugün 27 oktyabr Türkmenistanyň garaşsyzlyk alanyny 34 ýylynyň 1991-nji ýylda Türkmenistan garaşsyzlyk elan etdi. Öň 70 ýyllap Türkmenistan Russiýa döwletinden garaşlydy. Emma 34 ýyl geçse-de, garaşsyzlyk alanmada 34 ýyl geçse-de, heniden biz garaşly kenik Russiýadan. Bunu ähli bolup geçýän wakalar, geopolitikada bolup geçýän wakalar görkezip dur. Emma bugün ünsüňizi çekçek dadym näme üçindir 27 oktyabry 27 sentyabra geçirdiler. Şol ýurdun başyna gelýän ýolbaşçylar, men bulara basmaçy diýip atlanyrýan. Bulara sebäbi halkyň sesi bilen saýlanyp gelmedik adamlar elbetde basmaçy däl başga kim bolýar. Şol ýurdun başyna gelen adamlar Türkmenistanyň ata-baba gelýän senelerini, hatira günlerini, ýatlama günlerini, ya bolmasa bayramçylyklary, ya bayramlary, ya bolmasa ay, güni, hepdäniň atlaryny üýtgedip durýan bolsalar, köçeleriň atlaryny üýtgedip durýan bolsalar, bu zatlary halkyň beýnisi bilen oýnamaklyk, bu zatlary halkyň hakydatynyň aňyndan şol seneleri ýitirmeklik, şol taryhlary ýitirmeklik üçin edilýär. Eger bardy gelli biz size gidinde taryhy okan diýsegem, tekçeler boş bolmagy mümkin edil häzirki döwürde. Sebäbi taryhda şular ýaly seneler bayramçylyklary iň bir halka türkmene bir zerur bolajak taryhlary üýtgedilýän bolsa, diýmek şol tekçelerem boşadylýar, şol taryhy maglumatlaram ýok edilýär. Bu zatlar ýürütilenip edilýär. Sebäbi halkyň aňyna şu zatlary ýitmegini isleýärler. Bunu şu wideony görýän ýaşlar bar bolsa 18-20 ýaşly, şulara hasam etjek men maslahatym, berjek maslahatym, öýlenersiňiz, ulalarsyňyz, öýlenersiňiz, öýlişikli bolursyňyz, çaga çugulaňyz bolar. Şulara şu taryhy seneleri barada, şularyň wajipligi barada aýdyp duruň, aňyna gulagyna guýup duruň. Sebäbi sizden başga, ýa bizden başga aýtjak adamlar ýok. Sebäbi ýurdun başyna gelenler her kim öz bähbidini bilýär. Şu türkmeniň aňyndan, taryhyndan şu zatlary näme üçin ýok edilýär diýen soragy özüňize berip görüň. Sebäbi bir milletiň dilini ýitirseň, taryhyny ýitirseň, onuň gelip çykyşyny ýitirseň, aňyny täzeläp dursaň, her ütköşük maglumatlary ýa bir bolar kitaplar çykaryp aňyna guýup dursaň, adamyň öz milletini bir ýetirýär, özüniň kimligini bir ýetirýär, özüniň gelip çykyşyny ýitirýär, medeniýetini ýitirýär. Bu zatlar ýygy giderlik bolup dursa, millet öz-özüni ýitirýär. Şonuň üçin hem türkmen milletiniň ýitmegini islämok, taryhlaryň ýitmegini islämok, medeniýetleriň ýitmegini islämok, hökman suratda bu zatlary aňyza guýjak boluň, biz ýaly gurun berýän adamlary dinlejek boluň. Sebäbi bundan artyk bundan eýlek size beýdip gurun berjek adamlarym tapylyp durar öýdemok. Şonuň üçin hem başarsaňyz taryhy arhiwni dokumentlerden tapyp okujak boluň. Käbir adamlara da ullakan sag bolsun aýdasym gelýär. Şol Niýazow döwründäki garaşsyzlyk alan döwrümizdäki käbir arhiwni video maglumatlar bar bolsa, video rolikler bar bolsa, şunu ekrana YouTube'a goýýan adamlara men sag bolsun aýdasym gelýär. Sebäbi şo ýerden köp zatlary görüp bolýar, köp zatlary deňeşdirip bolýar. Indi şular ýaly sözümiň ahyryna bolsa, ähli türkmen halkyny, türkmenistanlary
garaşsyzlyk bayramyňyz bilen gyzgyn gutlamakçy. Hemmäňizi gyzgyn gutlaýan, bu senäni ýatdan çykarmaň. Garaşsyzlyk bayramçylyk 27 sentýabr däldir. 27 oktýabrdyr. Bolýa sag boluň, ýene-de görüşürüz.